Şakaradın bana seyenim benim. Gözlerim bana bakar, yüreğimde ot yakar seyenim benim. Yanakta kalın canım, bolsun benim yarım seyenim. Aşık buldum ben sana, ay kimin cemalına seyenim. Dilimde adın canım benim, yürekte adın yarım senin. Dilimde adın canım benim, yürekte adın yarım senin. Seyin yarım gelsene, yarım sözün alsana seyenim. Taşın bana çıkma sen, beni beydip yakma sen gereğim. Yanakta kalın canım, bolsun benim yarım seyenim benim. Aşık buldum ben sana, ay kimin cemalına seyenim benim. Dilimde adın canım benim, yürekte adın yarım senin. Dilimde adın canım senin, yürekte adın yarım senin. Dilimde adın canım, yürekte adın yarım senin. Dilimde adın canım, yürekte adın yarım senin. Dilimde adın canım senin, yürekte adın yarım senin. Dilimde adın canım benim, yürekte adın yarım senin. Assalamu alaikum toymuzun hormatly ýedir mehmanlary, akşamyňyz haýyrly bolsun. Ine şu gün hemmemiz toy dabara ýygnanlyk hemmeňize hoş geldiňiz, safa geldiňiz. Gelen döwlet tipdirler. Assalamu alaikum aziz adamlar, hormatly mehmanlar. Bilşiňiz ýaly biziň gahrman arkadaşymyz Truwaşdan döwlet adam çündürdiň şygargylan etdi. Ine şol Peýgamber adatly şygaryň netijedinde de ýurdumyzda toylar toylaşýar. Ine şu gün edi mehmanlar şeýle ajaýyp toylaryň biri Ahmedowlaryň döwlet dozowuna toylanýar. Bugün çaragymyz, Mehrigen nejemiz, öz mehriban oğulları Eldaryň sülgün bilen durmuş toyuny bagtdan tutýarlar. Toy eýleriniň adyndan siziň hemmäňize hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýär. Edi mehmanlar öňüňizde goýulan nazyny ummatlardan arkaýyn iýiş oturmagyňyzy haýyş edýäs. Ine şu gün estradamyzyň parlak ýyllary Eldar Ahmedow öýlenýär. Şoň üçin hem şu döwletli maşgalany, mehriban enatalary tüýsürekden gotlarym gelýär. Toýlaryňyz gotly mübarek bolsun. Toy edýän iýilimizi görmez, toy edýän bagşylarymyz sadanlanmaz. Şu günkü toýmyzda, şu günkü dabaramyzda Türkmenistanyň atgalan artisti Mergen Anna Muhammedow bilen Türkmenistanyň atgalanan medeni işgäri biziň hormatly halifamyz Kadir Atabayew bilelikde alyp barar. Edi mehmanlar, hormatly adamlar, Eldar bilen sülgüne edidi aşamyda en gowardy ular bilen biziň meşhur aýdymçymyz Türkmenistanyň halk artisti Parahat Amanurdiýew özüniň sadanlarlar topary bilen toyun hyzmatyna ajaýyp aýdymlar sadanlar ýürüýti. Davaran şanyny dowam eder. Görüşüňiz ýaly Ahmedowlaryň döwlet dozowunaky şu ajaýyp toy biziň bagtyarlyk döwrümüziň gönnün gün miweti bolan şu ajaýyp täze toy mekanyna geçirilýär. Toy mekanyna geçirilýär şahatlyk davaramyzyň her bir ajaýyp produktlaryny bolsa, bir wada
bir näçe nokotdan göni alıp görkezmäge kuýuply, ödüm ýokarda elejeli full HD formatda jamlaşdyrylan ak kepter video studio ýazga geçirýär. Ak kepteriň toý ýazylaryna edi mihmanlar şu ullukan monitorda göni ýaýlymda teredip bilerdiňiz. Yurdum Tanrı'nın nazar salan diyarı, yadlarım mol, kışlarım mol, savam mol. Oğuz Han'ın korkuda tan dovamı, Türkmen ilim, sen aman mol, aman mol. Yaşasın can vatanımız Türkmenistan, vatanımızı yurdumuzu vasfediyen acayip aydımlar bilen Türkmen estradasının doğurdap duran parlak yılladı, Parakat Aman Nurdiyev, şunki Oğuz'un akşamında devam ediyor. Etekle otur akıpet dağı Ucağın küçetme cenneti bağı Zeminin lali silahlı çırağı Tehrada ümzü gör Gölüm aşkada Suy beni kasımı yıldızlı gece Sana duşumda oturttu biçem Duygularımı kalbimde tiyeceğim Aydan şolalıdır yolun aşkaba Aşkaba Geçmişin var geleceğin var aşkaba Salkın sayı bağların var aşkaba Bahtiyarlık diyorum var aşkaba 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 Çeşmelerine susudum Daşlaştığımça şonça küytüdüm Derdime dovadır gülüm aşaba Şöhretim büyük nurlu vatanım Aşk deminden düren feherim Çiçek yayıp gelen baharım Şanına sayrasın Aşkaba, aşkaba Geçmişin var, geleceğin var aşkaba Salkın sayı bağların var aşkaba Bahtiyarlık diyorum var aşkaba Aşkaba, aşkaba Geçmişin var, geleceğin var aşkaba Salkın sayı bağların var aşkaba Bahtiyarlık diyorum var aşkaba Aşkaba, aşkaba Aşkaba Geçmişin var, geleceğin var aşkaba Salkın sayı bağların var aşkaba Bahtiyarlık diyorum var aşkaba Aşkaba, aşkaba Aşkaba Enedi mihmanlar, kahraman arkadamızın sayesinde güllep gül açayan edid yurdumuzu, kimde mehriban payitahtımızın güzel şehri, yüreğimiz, ak şehrimiz, payitahtımız Aşgabat tarifleyen acayip aydımam şunki davramızın öz bolşuly badalygysy boldy.
Toymazın qadarlı mehmanları Eldar Ahmedov diýilen netweleme ýaş estrada aýdymşymyz. Emma ýaşlygyna seretmeden halk köpçüliginiň eýýän köňül köşkünne tagyt guran Mahmal awazly estradamyzyň iň bir ajaýyp ýyllarynyň biri bolan eri dostumyz şu günkü toý bilen şu günkü dabara bilen Eldar jany yürekden gutlaýan bagty bolsunlar. Ene talaryny şu toýda şu dabaramyzda mergen dogry aýtdyň dogurdunam. Ene taň iň bir begen şu günkü toýda şu günkü dabaramyzda ne çaragamyz bilen gelneşemizin ýaňy begensini görýän ýüzünden nur damýa begenýärler gowanýarlar sebäbi Atenýanyň durmuşyny şu gün iň bir bagtly günden biridir. Şoň üçin Ahmedowlaryň agdy bir döwletli maşgalasyny yüregim bilen tüýsürekden gutlarym gelýär. Toýlaňyz gutly mübarek bolsun. Ýaşlar biziň aramyzda garşylanýan şawurda estrada toparmadyň ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdymlar taýlar dowam eder. Kömüllere singip bagşyň owady şanyny da şerap içiltinini aýdym aýdyp juwanlaryň şanyna aýdymlanmaly toý paýda geçirsin. Parahat Aman Nurdiýew. Yıllar geçti, çağalığım yat bolly. Kara gözlü süýen ýarym kalenni. Akbalyma şun pelek şaýat bolly. Kara gözlü süýen ýarym kalenni. Aman üçün sen ýoluňa garaşýan. Ağlay ağlay jiger bagrym dağlayan. Sen geljeňe umydymy baglayan. Kara gözlü süýen ýarym kalenni. Sen geljeňe umydymy baglayan. Kara gözlü süýen ýarym kalenni.
düşman. Ey dost senin bollu düşman, yürü deli aynamından. İşlerimi bollu pişman, yürü deli aynamından. İşlerimi bollu pişman, yürü deli aynamından. İnnala çoktur dağı düşmanlığı solsağı. Ey hala nurdi çarbağı, yürü deli aynamından. Hala nurdi çarbağı, yürü deli aynamından. Ey garip başım yanlı yerde, ey garip başım yanlı yerde, uçrap dur tükönmez derde. Ey düşman köngülü bollu şerde, yürü deli aynamından. Düşman köngülü bollu şerde, yürü deli aynamından. Söhbet yer bahar yadın, ey söhbet yer bahar yadın, gayrı yere tutup yüdün. Köllü yüzümüz kuğadın, yürü deli aynamından. Köllü yüzümüz kuğadın, yürü deli aynamından. Yürü deli aynamından. Yürü deli aynamından. İle devlet gelir olsa, bağışı bilen odan gelir deydiler. Bugün bağışı mihmanlarımız jem olup, ayak koyan toy libatını giydiler. Bağışılar başladı belin taydıma, mihmanlarımız dillerden dur faştılar. Şahir Mehmet Eydin aydı şiyali, ülkemizin toy faşağını açtılar. Ahmedovların toy faşağını açtı. İşte da sportun toymudun kadar mihmanları, iymeli, içmeli, din sanmalı, aydım aytmalı, tant etmeli. Yine senin almatınızda da benim acayip toparlanmalı. Baştına.
Toymazın kadırlı eri mekmanları toyalı qowzat yok. Natuleme güler yüzler gülüp dur. Mehirli, mehriban enelenmedi görýäs, baydak ýaly gelinlenmedi görýäs, bägül ýaly gyýlanmady, agalanmady, inlenme zosyarlar dogon garnaş. Hemmäňde elmedama görýäňiz metiyadiyliň ýöňü syrasynda, hemmäňde saglyk, hemmäňde ırsal döwlet, täzirler hemmäňde düşümli, gözel ýyllar bolsun. Yurdumuz parahat ilimi dağlı bir bolsun. Mehriban arkadağımızın şanı sağ bolsun. Madama yurdumuzda koşa toylar bolsun. Tanışmak diyen zat sözüm maşanya. Söyüşmek diyen zat gözüm maşanya. Qarramaklığa diyzem maşanya. Qarnaşlığım qıyzem maşanya. Ekinnikin bahar yazem maşanya. Toy meylisler bolsa aydım sazem maşanya. Şoň üçin halipa aydımlara sağları besep davaran devam edelim. Gatı doğru. Toymazın kadar mekmanlarına şu toymazda şu davaramızda Türkmenistan'ın ahat kazanan artisti Devran Saparov. Özünün mahmalı vaadi bilen şu toymazda şu davaramızda netuleme Yeldarzan'ın hem edil halifası şu toyluğun şu davaramızda netuleme Akış Saparov Türkmenistan'ın ahat kazanan artisti. Belli aydım şeymalı, meşhur aydım şeymalı. Toymazın kadarlı mekmanları hem mesela toymada geldiler katken edil aydımçılarımız, sadanlarımız, dostlar, malatçı hem de köp sağ olun aydiyat. Yaşar bizim aramıza gelýänçe aydımlara sağları besep davaramız devam edýär. Edilädir meşhur aydımçymyz Türkmenistan'ın at kazanan artisti Devran Saparov. Devran Saparov aydım aydiyat. Fiqat geçsen serve servedin Tana dostu düşmanın Öyle baka gar gelgin Manin bilen karşışsan Dayım muştu fervedin Geçsen dünya yüzünü Doğal tedi tervedin 40 yıl maya gedince Bütün bir yıl nervedin Adam vuruştu, ötür yalı yol verme Ol birine gep verip, ol birine al verme Oğul adamdan kaçma, kaçsan asla el vermez Anağı özün bildi, bir nekete yalvarma 40 yıl maya gedince, bütün bir yıl nervedin 40 yıl maya gidince bütün bir yıl nervedin Ay nefes bir kem durma Devudu şu dostlardan Pul tapmasam götürmeyi Nekes bilen süt kordun Her dilemde gammasar Gönlüm dolur kuvardan Doğumuz 94 yılın Boğul buldu ererden 40 yıl maya gidince Bütün bir yıl nervedin Her dilemde gammasar Her dilemde gammasar Gönlüm dolur kuvardan Doğumuz 94 yılın Boğul buldu ererden 40 yıl maya gidince Bütün bir yıl nervedin 40 yıl maya gidince Bütün bir yıl nervedin
Zafercan sağ ol. Topullun mana yıl kimin Metazı gastıgul kimin Yüdün kadar dügül kimin Almanar dey bollun gelin Sana gelin bakay gelin dilverim Yüdün kadar dügül kimin Almanar dey bollun gelin Sana gelin bakay gelin dilverim Toymazın qadirli edil mekmanları ina tuvaleme qarasılan prototlar geldi. Yaşlanmadı geldi. İna bir-birine münasip koşakum riyalı oğudunu yaşlanmadı. Hemmemiz mehri bilen, muhabbet bilen, aydım sağ bilen karşılamalı prototlar geldi. Toymazı davaramızda depçiler toparımız var. Toymazın qadir mekmanları Kerim İlyasov'un yol başlığındaki deprekçiler toparı. Tuvaleme ömdün meri bilýäňiz göregliň zamanysyndan meri dowam edýän ajaýyp däplemez, desurlanmaz. Ana tuvaleme şuňky toýda da ýaşlanmady ädir şeýle dabara bilen şowhun bilen garşylayan Kerim İlyasowyň toparlary. Türkmenistan'ın halk artisti Kerim İlyasov'un yol başlığındaki deprekçiler toparı yaşları bizim aramıza getirirler. Sonra bizim meşhur aydımçıyımız Türkmenistan'ın halk artisti Parahat Amanurdiýewden hem de meşhur Margiana Tans toparının yürütü toyu soğut kökmünne söýük aydımı hem de söýük tansı yerine getirirler. Bir şoğun bilen el şarkı yapýarlar gollalyň. Tuvaleme ana yaşlar geldi. Mehmani yaşlanmalı. Eldar bilen Fırgün bizim aramıda karşılanıyor. Türkmenistan'ın halk artisti Kerim İlyasov'un yol başlığındaki deprekçiler toparı 7 yaşları bizim aramıza getiriyorlar. Gelir yaşlar hoş geldiniz. Ähli uluhynyme bir şafak şalaryňmy? Dostlar, şafak şalýar. Türkmenistan'ın halk artisti Parahat Amanurdiýewden hem de meşhur Margiana Tans toparının toýmada dowat. Söýük aýdymy hem de söýük taňdy. Bugün şeýle nurana sebepsin yanımda ellerin alıp ayama diyen seni süyen yarım özüm görýän gözlümde mehrini duyan sözlümde yanımda kal ferdimde eridim mehribanım süyün yüreğim senne canım Seyerim canım seni seyerim ayım seni yar bu elimin bedegi Diyeyin yekece yarım sana bereyin ömrümü barım sana yar sen gödülüm seni seyerim yar Sen kıyılardan ziyada Alelvan begül yali Şeyli görke men hayran Yüreğim ardudan doli Sendin ike saylanım Ellerim ele bağlanım Göryerin bak sevimi Ol kara gözlümde yarım Seyin yüreğim senne canım Seyerim canım seni
Gerekella. Markiana, bizim acayip tanışılıylanmalı, toylanmadan beregi. Türkmenistan'ın halk artisti Paragat Aman Nurdiev'dir. Hem de meşhur Margiana tanış toporundan toyutu ot golli. Yaşar karşılanını Eldar bilen Sülgün. Ve Eldar ahır öylünüyen ayeti görümü. Öyle bir sallan sana adal ya. O sen adının ne Eldar'dan sallaklan spizeyine öçürüyaz. Öylününden spizeyine geçiriyaz. Yani öylününden spizeyine de bal çalınan röytmeğin. Durmuşun kıyın günleri olur, sol kıyçılıklarda da ruh dönüş ben ağdı verce yaşam. Esaslı adam ne mi? Kadir Halipa. Bizim hormatlı prezidentimiz yaş maşgalalan esret durmuşlu yaşamaklar için hem tağallara ediye. Ehli mümkünçülükler dörödülüyor. Sol mümkünçülüklerden yerlikli peydalanıp ağdı ver yaşardığınız diyen tamamı var. Mehriban yaşlar, bağıtlı olun, ağdı ver yaşam. Doğrudanım şugun hemmemizin qowguryan mehriban inimel aydım şeymal Eldarjan öylünüye Eldar bilen sürgünçügimizi kutlap kadirli, hormatlı mehmanlarımız bir güýçler çarpalayım mı? Yaşlan şanına. Hemmeni de Tanrı arkasına aydiyaz. Şugun Ahmedovların döwletli ozan fiilap gelenlerin hemmesine hoş gelipsiniz, sapa gelipsiniz diýmek üçin buň davaral toy açyk diýip oglan etip bermek üçin biz uly hormat bilen toy eýeleriniň öýlerini mikrofona çağırmakçy Eldar'ın mehriban kakasy çaragymydy, mehriban ejeti, mehri gelinejemidi, hem de mehriban agasy Yunusy gelini bilen birlikde, maşgalasy bilen birlikde bärik mikrofona çağırýas. Olaň adyndan, toy eýeleriniň adyndan iň gödel arzuwlary dinlemek biz üçin has ýakymly. Toy gelen mehmanlar indi biraz alçağım burlayan. Ne begençim çay yok. Ne bileyim oğlunu seylat. Şunça adam toya gelipdir. İlimide belli adamlar. Katı minnettar. İrnam o alıp çıkarayım toyu. Mene müngde öğradi. Aziz mehmanlar, akşamınız hayırlı olsun, iştahınız açık olsun. Çünkü gecemizin sebepkarları Eldarjan ve Sülgün'ün vaxt gecesinin şartlıklı fırsatlarını bile paylaşyanınıza men ören minnettar sizden. Eldarjan yürücüğüm, saylan kızın bilen vaxtın olsun oğlum. Oğul kızlarınız köp olsun, koşa garan oğlum. Inim toyun kutlu olsun, baxtlı ol. Elnejeňem şol arzuwlara goşulýan Eldarjan. Näme gowardylar beýan etli Ahmedowlaryň döwletli bir masaladalan ýaşaň ýana çağırtyp bir ýadgar surat aljak diýe toýmyň fotograflary. Toýmyň gadirli eri mehmanlary. Käbäm, enem, kıblam, atam diýilýär. Atene mukaddes. Görýäňizmi? Şu toýly günne Edil Perdendiniň şu begençli günne, şatlykly gününe toýmyň gadirli mehmanlar ýaşlaň ýanyna çağırdyk. Olar häzir toýmyň eri mehmanlaryna ýadygar suratlaryna düşýärler. Kadir Halipa şu yerde bir mihmanlar oraya sakladım var. Indi näme Eldarjan meşhur aydymçy bolanyň, onu fiilap hormatlap, görnükli sungy işgärleri, aydymçylar, sadanlar, suratçylar, umman toýa hyzmat edýän adamlar gatnaşýarlar sungy işgärleri. Hemme mihmanlar teredip, "Vay olaydymçy mar eken, bulaydymçy mar eken, onuň diňler, bunuň diňler" diýip pikir edýänler, ýöne olar ýalňyşýarlar. Bu aydymçynyň hemmeti din zalyalar, etadi bir halipalar, bir ajaýyp aydymlar bilen şuňky dawramydy dowam ederler. Ýöne hemme Eldarjanyň kärdeşlerinden, aydymçylardan, sadanlardan, operatorlardan, fotograflardan, ses rejissörlerinden, hemmetinden haýyş alyp barjylardan, hemmeti bir şowhun bilen joşup tan oýnap toýun şatlaryny götürdiler. Biz olardan hoşal boldyk. Häzir şeýle gowardylardan soň tutuş Ahmedowlaryň maşgaladalaryny, dogan garnaşlar, dostýarlary, şoltanyň Eldarjanyň kärdeşlerini hemmetiň hormat bilen tana çağırmakçy. Ýürüýte toýun şanyna boldy. Türkmenistanyň halk artisti Gülşat Gordowa. Ahmedowlar hemmäňizi tanımaýan şamda göresimli gelýär. Ýaşlan bilen berdim. Değil gülün bugün toya gelenler, müjdeleri eşidarlar görerler. Değil gülün bugün toya gelenler, müjdeleri eşidarlar görerler. Ela güzel olsun bütün eliler, cavalların şakiridir divare.
Berekella, köpe bolsun aýdýar. Toýmyzyň gadyrly mehmanlary, men häzir toý mikrofonumyzyň ýanyna çagyratym gelýär. Estradamyzyň parlak ýyldary, Türkmenistanyň atgylan artisti Ak Muhammed Safarowy, Ak Safarow bilen tanalýan halkymyzyň arasyna Akş dostumly hormat bilen çagyrýan şu toýly günne, dabaraly günne, netweleme şagirdiňiziň şu günki toýunyna, dabaratyna yüreğinizde kän gödel arzuwlar bardyr. Şol arzuwlary aýdyp berseňiz minnetdar boldyk. Kadir Atabayev tanamayan yok şeyler. Tanamayan bar olsa elin alır. Yok, yekaca adamım yok. Awa. Jüride de bolly, kimin halipa, kimin aýdymçylygyna hemme zatlar gördü töweleme. Şu günem ähli sungat işgärleri, Türkmenistanyň halk aýdymçylary, halkyň içinde aýdym aýdýan aýdymçylar, zähmet çekýän aýdymçylar. Hemme şu toýa gatnaşýar. Şu pursatdan peýdalanyp öz gezegimden Eldar Ahmedowy ilk bilen şunki durmuş toy bilen bagyt toy bilen Allah'ım tüýs yüregimden gutlaýan goşa garran köp oğlun bolsun olaram aýdymçy sazan edip ýetişdir. Hiç zatdan gorkma, arkaýyn aýdymçy edip ýetişdir, özleri ýeňer olan geçer ähli zatlary. Jan saglyk dilýän saňa. Ondan Eldar Ahmedowyň en atasyna şeýle akylly, edepli, terbiyeli, sabırly, güler yüzlü oğlan yetiştirenler için köp minnetdarlığımızı bildirýäs Allah'ım. Bizim yurdumuzda şular ýalyk ýigitler yeten ok. Az. Barıp kanallan çengek bilen tutsaňam ýok da. Şoň üçin berekella en atasyna janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Allah'ım nesip bolsa gelecekde aktyk, çoğuluk görmek nesip etsin. Eldarjan, bagtly bol kardeşim. Men bir taýarlak gelen planım vardı. Ýöne Kadir yaman duýgur adamdar. Edil öňünden aldy da many. Şoň üçin men bir samatdan görkezek ol. Ýanky taýarlak gelen planlarmy? Şu wagt bolsa. Kim bar ka ogullarymdan kim bar? Bayramxan bar eken. Gel bäri oglum. Gel oglum canım. Menen tek bir ýoldaşlarym bilen bir toast pos aýdýançam. Sen saglyňa ýene bir toast göterýänçam. Oglum Bayramxan häzir tans eder ele aýdymlardan, bilemok özüne goýan aýdymlardan ýerine ýetirip berer. Onsoň men öz taýarlak gelen ýöreýte sen toýuňa programmamdan bir 15-20 minut wagt taparyn arasyn inşallah. Bagtly bol gardaşym. Ana çapak çalsaňyz, ala Eldar'a çalyň. Eldaryň ejesine, qaýakyna çalyň. Dogan garnaşlaryna çalyň. Berekella, janyňyz sag bolsun. Enada ýöňüňizde Bayramxan Saparow. Men ýöne şu ýerde nesip bolsa şol diýen programmamy hökman wagtynda ýerine getirip bererim. Oğlumcan. Hadi no hemen sarsa sare. Ellardan bagtly bolsun diýerdisin. Jan sag bolsun, oğul gyýlar kän bolsun Allah'ım. Uca dağlar başında ceyran bağlar, ceyran bağlar. Ceyranın balası avcılar ağlar, avcılar ağlar. Uca dağlar başında ceyran bağlar, ceyran bağlar. Ceyranın balası avcılar ağlar, avcılar ağlar. Yer menli gelir dalınca, ders banayla apar men yanınca. Yer menli gelir dalınca, ders banayla apar men yanınca. Ağaç olaydım, yolda duraydım, yar gelen yollara seviş olaydım. Ağaç olaydım, yolda duraydım, yar gelen yollara seviş olaydım. Uca dağlar başında ben sürü buzu, Kuzuların şamanı Ermeni kuzu. Uca dağlar başında ben sürü buzu, Kuzuların şamanı Ermeni kuzu. Yer menli gelip davulca, ders banayla apar men yanınca. Yer menli gelip davulca, ders banayla apar men
seni Hıyalımda yatanda yukumda görüm seni Sevgilin severem seni Senem dönem seni Hıyalımda yatanda yukumda görüm seni Haydi Ceylan Molla Haydi Ceylan Molla Haydi Ceylan Molla Haydi Ceylan Molla Gidersen yolsanlar Gelersen kadar Allah Gidersen yolsanlar Gelersen kadar Allah Vay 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 Kalkana doğulmuşam gentleman oğlan olmuşam Kalkana doğulmuşam gentleman oğlan olmuşam Bulum yok payaylir Amerikan'a arva değilirim Bulum yok payaylir Amerikan'a arva değilirim Aman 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 ayaman bu kızların elinde Dert olan kanım yaman bu şeylerin elinde Aman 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 ayaman bu kızların elinde Dert olan kanım yaman bu şeylerin elinde Söz veren umutunma Hey hey Sensin benim kararım Sensin benim mıdarım Sensin benim kararım Sensin benim mıdarım Gülüzlü süvür yarım Razı değilse utanma Gülüzlü süvür yarım Söz vereyse utanma Vay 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 Sizin için İn boğulara aydınlatın Bir aydınlatın Haliba aydınlatın Dolan edin Fayaklı maestro Hey Yıllardan dostum senin için mahkum ol Zanım sağ olsun